Teröristler düşündürüş işlerini köpeltdiler. Türkmenistanyň içinden köp sanly adamlaryň maglumat bermegine göre kimligi belli bolmadyk şahsiýetler tarapyndan YouTube'a girmäň, YouTube'da 2 ýaşlyň dinlemäň atly tema boýunça ýöreýti düşündürüş işlerini geçirýändikleri habar berildi. Döwlet edaralarynda, mekteplerde, hatda daşary ýurda çykanlarynda hem howa menlerinde 2 ýaşly diýip başlayan antipropaganda işlerini alyp barýandykları barada halkdan köp sanly habarlar gelip gowşýar. Bir watandaşymyzyň aýtmagyna görä, kimligi belli bolmadyk şahsyslaryň geçýän antipropaganda işlerinde esasan garalama, yamanlama we töhmet atma ýaly temalardan söz etdiler. Halkyň sesi kanalyny seretmäň, ol ýerde ýurdumuzy yamanlaýarlar, emma ýurdumuz asuda, uruş ýok diýdiler. Ýene başga bir watandaşymyzyň aýtmagyna görä, geçirilen düşündürüş işleriň maksady garalamak bolsa-da, köp adamda gyzyklanma döretdi. Halkyň içinde ütköçüklüğün boljagyny ananýan adamlaryň sany hem ýeterlik şu wagt diýip, geçirilen antipropaganda işleriniň netijesini öz garaýşynda habar berdi. Halkyň sesi media kanalynyň beren statistikasy hem bu berilen maglumaty tasdikleýär diýsek kem bolmaz. Soňky 3 aýa görä YouTube kanalyny Türkmenistanyň içinden seretýänleriň mukdary 23 götürümden 30 götürüme köpelip 7 götürüm artandygyny belläp geçdiler. Birinji ýerde 48 götürüm bilen Türkiýe, galan 22 götürüm bolsa beýleki ýurtlaryň paýyny düşýändigini hem habar berdiler.